Gepleyer Adatlyk Radioty. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 23-nji noýabry hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň etati bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizin men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. Ortiýetiň howpsuzlyk ofitserleri 23-nji noýabrda Krim tatarlarynyň bir näçe aktivistini tutsak etdiler. Munyň ýa-da Krim tatarlarynyň ady belli aktivistiniň ýoğulunlygy habar berildi. 83 ýaşly Vedze Kaşka 23-nji noýabrda öz egindeşleriniň tutsak edilmeginiň ýa-da özüni erbet duýup keselhana düşüpdir. Krimde bolan bu tutkatutluk Moskwanyň 2014-nji ýylda ýarym adany Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagyna garşylyk bildiren topora edilýän basyşlaryň dowamynda ýüze çykdy. Ortiýetiň döwlet mediýasy federal howpsuzlyk gullugynyň Krimdaky bölümine talgylanyp Krim tatarlarynyň öz-özüni dolandyrjy organy mejlisiň ençe magdatynyň Simferopolda tutsak edilenligini we olaryň pul talap etmekde şüphelenýänligini habar berdi. Ortiýetiň häkimetleri mejlisi bir kanun hatap edýär. Krim tatarlarynyň wekili Edem Semedlyaew tutsaklaryň ýanyna aklawçynyň destine goý berilmänligini Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdi. Ortiýetiň döwlet gözegçiligindäki mediýasy FSB-niň Krimdaky bölümine talgylanyp tutsak edilenleriň Türkiýanyň raýatyndan 7.000 Amerikan dollary möçberinde pul talap etmekde guman edilýänligini habar berdi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar we günbatar hökümetleri Krimiň türki dilli ilatyna we Moskwanyň Krim anneks etmegine garşy çykyş eden beýleki ýaşaýjylaryna görkezilýän ýygydirli basyşlary ýazgar ýarlar. Fransiýanyň Suudi tutsak edilen ortiýetli biznesmen we kanun çykarjy Suleyman Kerimowy formal derňe wastyna goýdy we onuň boşadylmagyna degişli berk çäklendirmeleri girdi. Kerimow salgytdan gaçmakda guman edilýär. Prokurorlaryň aýtmagyna görä Kerimowyň boşadylmagy üçin ol 5 million Amerikan dollary möçberinde görew tölemeli we öz pasportyny tapşyryp Fransiýanyň Nice regionunda galmagy boýun bolmaly. Kerimow 20-nji noýabrda Côte d'Azur halkara aeroportunda tutsak edilipdi. Onuň tutsaklygy setlenme döretdi. Kreml Kerimowy goldamagy wada berdi. Ortiýetiň daşary işler ministrligi 22-nji noýabrda Fransiýanyň Moskwadaky elçisini çagyryp nägilelik bildirenligini elan etdi. Forbes jurnaly 51 ýaşly Kerimowyň baýlygynyň 6,13 milliard Amerikan dollary möçberinde ketgitlenýänligini habar berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýada hemik ýaraglaryň ulanylmagyndaky hüjümüň aňyrsynda kimin bolanlygyny anyklamak boýunça derňewi öli emma ortiýet günbatar ýurtlarynyň täze mexanizmyny döretmek tagallalary üçin açykdyr diýip Ortiýetiň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçi aýtdy. Vasily Nebense bu beýanaty bilen 22-nji noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň derňewleri dowam etdirmek meselesini maslahat etmeginiň ýa-da çykyş etdi. Geçen ayda Ortiýet Siriýada hemik ýaraglaryň ulanylmagyndaky hüjümleriň kim tarapyndan amala aşyrylandygyny anyklamak boýunça derňew mexanizmynyň ygtyýarlygynyň möhletiniň uzaldylmagyna bir näçe veto gadagançylyklaryny girdi. Nebenze hemik hüjümlerde Ortiýetiň ýarany Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň goşunynyň günäkärdigini aýdan we howpsuzlyk geňeşiniň agzalarynyň aglabasy tarapyndan goldanan Birleşen Milletler Guramasynyň bilelikdäki derňew mexanizmynyň doly ynamdan gaçandygyny aýtdy. Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän grajdan uruşynyň dowamynda 330 000-den gowrak adam wepat boldy. Pakistanyň Suudi 2008-nji ýylda Mumbaýda 166 adamyň ölümine getiren hüjümi gurnamakda aýplanan islamçy lideri öý tutsaklygyny boşatmagy karar etdi. Bu arada onuň aklawçylary we prokurorlar habar berdiler. Prokuror Sattar Sahil Hafiz Sayyed'in 23-nji noýabrda boşadylmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. Lahoryň Suudi Sayyed'in tutsaklygyny ýene 60 günlük uzatmak hakynda regional hökümetiň eden talabyny ret etdi. Lahoryň baş sudynyň synçy topory Punjabyň hökümetinden Hafiz Sayyed'e garşy subutnamalary bermegi sorady. Emma hökümet muny berjay etmedi diýip Sayyed'in aklawçysy Dagar aýtdy. Suudun kararından Birleşen Ştatlaryň we Hindistanyň häkimetleriniň nägile bolmagy ihtimal. Bu ýurtlar Sayyedi Hindistanyň iň uly şäherinde 2 tane gymmatbaha mehmanxana, Ýewrey merkezine we otly stansiýasyna 10 adam tarapyndan edilen hüjüm bilen bagly plana ýardam bermekde aýplaýarlar. Hindistan Pakistany Sayyed bilen hyzmatdaşlykda hüjümleri amala aşyrmakda aýplady. Stokholmyň etrap sudy 23-nji noýabrda ýarydan beýanatynda 39 ýaşly Özbekistanly Rahmat Akilowyň 21-nji dekabr çenli tutsak astynda galmalydygyny aýtdy. Ýerňewçiler Akilowyň 7-nji aprelde Stokholmda bolan adam pedali hüjümde ogurlanan ýük ulagyny ýolagçylaryň üstüne sürenligini aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Nurban. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 21-nji noýabrda geçirilen göçme mejlisinde ýurdun howpsuzlyk ministrliginiň esasy wezipelerini ýene bir gezek ýatlatdy. Ýagny bu edaranyň özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlar aradan aýyrmalygyny nygtady. Döwlet eýçiliginiň TDH habar gullugynyň maglumatyna görä prezident Berdimuhammedow Milli Howpsuzlyk ministri Döwranygelli Bayramowyň olurky berilen tawsyrlyklary ýerine ýetirişi barada kasawatyny dinläp, döwlet kuwwatynyň we howpsuzlygynyň esaslary olar berkidýän möhüm reformalary goramak barada durup geçdi. Döwlet başçysynyň sözlerine görä howpsuzlyk ministrligi reformalaryň maksada laýyk durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir etjek ýagdaýlary öz wagtynda ýüze çykarmaly. Şol wagtda resmi habarda reformalaryň durmuşa geçirilmegine ziýan ýetirip biljek näkili ýagdaý barada gurrun edýänligi anyklaşdyrylmaýar. Ikinji tarapdan bu tawsyryk noýabr aýynda ýurtda galan az sanly aktivistleriň ikisini Adatlyk radiosynyň habarçysy Soltan Açylowa näweller kökler tarapyndan haýwan hukuklaryny goraýjy Galina Kucherenko häkimet wekilleri tarapyndan haýwat atylan wagtynyň ýa-da gawat geldi. Berdimuhammedow fevral aýyna gaýtadan hökümet düzenine Howpsuzlyk ministrliginiň konstitusiýon guruluşy goramak bilen bir hatarda milli ykdysadyýet tögekkelliklerden goramak üçin dowam edýän global ykdysady krizisiň ýurda ýetirmek mümkin negatiw täsirini analizlemeginiň hem zerurdygyny aýdypdy. Ekspertleriň pikirine görä Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär we hökümet neft gaz narhlarynyň global ardanlamagy, ykdysady reformalaryň giýjikdirilmegi hem de döwlet terişleriniň uzak ýyllar ýerliksiz harçlanmagy netijesinde çuňlaşan problemalary ýöneki ilatyň hasabyny çözmäge çalışýar. Şol wagtda Adatlygyň hökümete ýakyn çeşmesiniň berýän maglumatyna görä, häzir kalynyp barlayan ýolagçy we transport barlyklary diňe administrativ çäklerde däl, eýsem esasy ýollarda, ul çatyryklarda, ilatly nokatlara girilýän ýerleriň hem bir toparyna geçirilýär. Aşgabatyň töweregine wagtlaýyn barlyk nokatlary, şeýle-de göçme gödekçilik toparlary hereket edýär. Olar bir ýerden başga ýerlere geçirip durýarlar. Şeýle-de Çeşme Gurtly kölüniň töwereginiň, halkara uçur mendiliniň ýakynlarynyň, şähere girilýän ýerleriň we Garawun kanalynyň geçilýän köpürleriň ählisiniň ören bir kontrolly gasyna saklanýanyny habar berdi. Mundan başga owadan nepe türmesiniň daşynda goragyň düýpli güýçlendirilýäni gaýdylýar. Anamdar Çeşme'nin maglumatyna görä, goragyň güýçlendirilmegi türmäniň içinden gurulmagy mümkin hüjüm aladalary bilen baglanşykly. Ol ýerde islamçy tutsawlaryň ul topar saklanýar we bu ýagdaý häkimetleriň aladasyny gaýtaklaýyn tasdikleýär diýip Adatlygyň Çeşmesi aýtdy. Başga bir tarapdan döwlet diýwanyna ikinji bir Çeşme'niň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, häkimetler soňky döwürde görülen we halk köpçüligine yaramaýan ykdysat çäreleri derarly sosial nägilerlikleriň mögzap galmagyndan barha köp alada galýarlar we olaryň öňüni almaga çalışýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada Adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. CIS Debt Recovery Solutions adlı halkara hukuk firması Türkmenistanyň Türkmennewit döwlet şereketiniň pul töläp biljek ýagdaýda däldigini beýan edýär we onuň halkara şäriklerini energiýa çeşmelerine diýseň baý Türkmenistanyň şol döwlet konserni bilen işleşmegiň uly töwekkelçilik boljagyny bildirýär. Türkmennewit döwlet şereketiniň Kiprde ýerleşen IC Intercomplect adly şäriginiň hukuk wekili hökmünde çykyş edýän bu firma Türkmenistanyň döwlet konserniniň 4 ýyldan bäri
halkara satyn alan nevit we gaz öýdleşdirilmeginde ulanylýan enjamlarynyň gowrumy 8 milyon Amerikan dollarynyň gowrak bolan bergisini wagtlaýynça pul yetmezçiligi we tölөө kynçylygy sebäpli diýen düşündürüş bilen tölemeýändigini ma'lum edýär. Bu barada maglumaty Adatlyk radiosyna CIS Debt Recovery Solutions adly halkara hukuk firmasynyň baş geňeşçisi Taras Kopi Gurung berdi. Hukuk firmasy tarapyndan Adatlyk radiosyna hödürlenen resmi namada görkezilişine görä, häzirki wagtda Türkmennewit döwlet konserniniň 2013-nji ýylda IC Intercomplect adly firmadan satyn alan nevit we gaz önümçiligi enjamlary üçin tölemeli pulunyň mukdary 8 milyon 360 000 Amerikan dollary möçberinde. Taraplaryň arasynda 2013-nji ýylyň 26-njy apreline gol çekilen şertnama laýyklykda Türkmenistanyň alma gözeňinde tutan barlyk laboratoriýasy bilen nevit gaz känleriniň öýdleşdirilmeginde ulanylýan burowlaýjy göçme desga bilen bilelikde bu san 9 milyon 33 000 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Resmi hatlarda Türkmen tarapynyň IC Intercomplect adly firma bergisiniň bardygy barasynda hiç ýyly garşylyk bildirilmeýär. Enjamlaryň tutuşlugyna iýerilmegi hem şol bir wagtyň özünde şertnama laýyklykda enjamlar gowşurulan badyna gysga wagtyň içinde töleginiň dolu amala aşyrylmagyna güwä geçýär. IC Intercomplect adly firmanyň başlygy Clarides bilen Türkmennewit döwlet konserniniň başlygy Begjanowyň gol çeken kepilnamasynda 2015-nji ýylyň 20-nji martyndan başlap 673 000 Amerikan dollary möçberdäki tölegden soň şertnama laýyklykda Türkmennewit döwlet konserniniň galan bergisiniň mukdarynyň 8 milyon 360 000 Amerikan dollardygy tasdiklanýar. Şertnama laýyklykda umumy tölegiň galan 90%-iniň ýagny 8 milyon 130 000 Amerikan dollaryna barabar bolan böleginiň bolsa, enjamlar tawşyrylandan soňky 30 günüň dowamında tölenmelidigini ýytalýar. Taras Kopi 2015-nji we 2016-njy ýyllarda Türkmen tarapynyň öz bergisiniň öwedini dolmak üçin İranly tarap bilen görüşmegi maslahat berendigini aýdýar. Şonda Türkmenistan döwletine bergisi bolan bir İran firmasynyň agdalýan pul mukdaryny IC Intercomplect adly firmanyň hasabyna gönükdirmeginiň teklip edilendigini bildirýär. Назначили встречу с клиентами и объяснили им, что иранская газовая компания... Olar biziň müşterilerimiz bilen duşuşup ýagdaýy düşündiripdirler. Şonda İranly bir gaz firmasynyň Türkmen gaz şirketine bolan bergisini Türkmennewit döwlet konserniniň bergisiniň öwedine tölemegi barasynda ılaryşlygyny aýdypdyrlar. We biziň müşterilerimiz hem şeýle teklife oňoýly garapdyr. Gepleşikler geçirildi. Ýöne İranly tarap tölegini hem üçin hut şeýle görnüşde amala aşyrmalygyna düşünmeýänligi üçin mundan gaça durjagyny ýaňzytdy. намерены и вообще не понимают, почему они должны это делать. Hukukçynyň aýtmagyna görä, gepleşikleriň netijesinde İranly tarap öwediniň bergisini Türkmennewit döwlet konserniniň IC Intercomplect adly firma bolan bergisiniň öwedini geçirmekden ýüze görýändigini resmi hat bilen bildirdi. CIS Debt Recovery Solutions adly halkara hukuk firmasynyň wekiliniň sözlerine görä, ahirki gepleşikler hem bir netije bermeýändir. Türkmenistanyň prezidentine ýiberilen ýüzlenme hem jogapsyz galypdyr we firma Türkmennewit döwlet konsernine berginiň hepdede 700 000 Amerikan dollary görnüşinde bölekläp, geçen ýylyň sentýabr-dekabr aýlarynyň dowamında dolu tölenmegi barada teklip hödürläpdir. CIS Debt Recovery Solutions adly halkara hukuk firmasynyň wekili Taras Kopi, hukuk firmasynyň we onuň müşterisiniň Türkmenistanyň döwlet konserniniň öz bergisini üzüp bilmeýändigi üçin öňe sürýän sebäbini amala aşyrýan halkara işlerinden gazanýan girdejilerini esaslanylan halatynda hakykata laýyk hasaplamaýandygyny bildirýär. Просто их заявление о том, что у них нет денег или тяжелого финансового состояния, оно смешно на самом деле. Olar pul ýokdugyny we gaty kıyın finans ýagdaýyny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Bu gaty gülkünç. Ol döwlet konserniniň ummasyz girdeji gazanýandygyny hemmeler gowulýar. Bu ýerde eger ýagdaý şeýle bolsa, onu bergisini üzüp bilmedi ýaly. Ol girdejileriň nira soğulýandygy barasyndaky soraw ýüze çykýar. Вопрос в том, куда они их тратят, раз они не могут со своими поставщиками рассчитаться. Taras Kopi munyň halkara şäherlikleriň Türkmenistanyň şertnamalardaky öz hyzmatdaşlyk borçlaryny ýerine ýetirmeýändigi barasynda edilen ilkinji arda şikayet bolup durmaýandygyny belliýär we CIS Debt Recovery Solutions adly halkara hukuk firmasynyň bergini hemmelere jar etmek esasynda töletmäge synanşýandygyny bildirýär. Мы раньше уже работали с Туркменгазом, ситуация практически была идентична.
Biz mundan ozalam, Türkmengaz şirketi bilen iş salışdyk. Bu ýagdaý edil şuňa meňzeşdi. Şonuň üçin biz çözgüdi, olaryň halkara iş awraýyna ýetjek täsiriniň fonundan gözleýäs. Has geň tarapy bolsa, biz hemişe olary soňunyň nähil boljakdygyny öňünden duýdurýarys. Biz olara hat ýazyp töwerläýär diýäs. Egerde olar oňoýly jogap bermedik halatyny nähil çözgütler görjekdigimiz barasyny duýdurşy diýäs. Biz ýygyderli ýagdaýda olaryň araçylary, iş şärikleri we hyzmatdaşlyk edýän taraplary bilen görüşip, ol döwlet konserniniň öz bergisini üzüp bilmejek ýagdaýdadygyny duýdurýarys. Şeýlelikde biz aslynda olary edil biziň müşterimiz ýaly oňoýsuz ýagdaýa düşmezligi barasyny duýdurşy diýäris. Biz Türkmengaz şirketiniň edil häzirki ýagdaýda 15 million dollar bergisiniň bardygyny bilýäris. Bize bu uğurda bir näçe firma yüz tutdy we biz şu wagt olar üçin iş alyp barýarys. Более 15 миллионов, потому что к нам уже обратились люди, мы сейчас ведем переговоры. Türkmenistanyň hökümeti Türkmennewit döwlet konserniniň IC Intercomplect adly firma bolan bergisi hakda hiçili kommentari bermeýär. Adatlyk radiosynyň bu urda Türkmennewit we Türkmengaz döwlet konsernlerinde nähildir bir maglumat almak tynanşyklary hem başa barmady. Öz sewitimizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepli Adatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerine dowam etdirýäris. Noýabr aýynyň aýak bolup barýandygyna seretmezden Türkmenistanyň edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýta meýdanlarynda mejbur paýta ýagyna çekilýändigi aýdylýar. Öz adynyň efirde tutulmadygyny soran ruhawatly mugallim adynyň aýtmana görä, Awust aýynyň aýagyndan bäri mugallimler her diň şonu paýta ýagyna gatnaşmaga mejbur edýärler. Din şunun 60 kilogram paýtany ýygyp paýta harmana tawşyrandyň barada kepilnama getirip mektep direktoryna bermeli. Mugallimleriň iş ýükleri odalam ýeterlik. Mektepden soňra hem okuwçylaryň depderlerini barlamaly, erteki güne plan düzmeli. Din çalma wagtyň hem galmaýar. Masalanyň hem hasarda edilen masalalara ýeterlik bolan üçin burun berilýän din güne hem paýta ýagyna uğradylsaň, bu juda agyr düşýär diýip ol dowam edýär. Paýta ýagyna gidip bilmejek diýen mugallimalar öz oruna adam tutup ona pul töläp paýta ýagyna uğradýarlar. Obalarda işde oturan erkek oglanlarym, ýaşgylarym bu teklibiň begenip kabul edýärler. Ýöne bu ulalaşy üçin olara hak tölemeli. Olar hem seniň beren puluňy alýarlar, hem de paýta meýdanlarynda ýygan paýta üçin kärendeçilerden hak alýarlar. Şeýle gepleşiň narhy bolsa her hepde üçin 10 manat diýip, hepde çykdaýjy edýän 10 manatlarynyň maşgalanyň agymdan kesilip berilmeginiň özlerine juda ýokuş diýenden olaýdýar. Bu çykdaýjyny ýeňilleşdirmek üçin aýda 20 manat mektep direktoryna berdiň, mektep direktory senden paýta meýdanyna gitmegiňi talap edýän duranok. Direktoryň özü mugallimleriň ýygman paýtasyny ýygyldy edip has ýokarrak maglumat berýär diýip, ol islendik ýerde ýolbaşçylar tarapyndan işgärleriň jüýsine el urulýandygyny aýdýar. Emma biz işgärler alasyz bu ýagdaýlar barada dymmaly bolýarys. İş ornuň bilen hoşlaşmak islemeseň, onda sesiň çykarman bu edilýän beýdedüňçiliklere boýun bolmaly diýip, ol bu narhlaryň hem ol ýyldan ol ýyla artýandygyny hem sözüne goşýar. Ahly vilayatynda paýta meýdanlaryna mejbur uğradylýan ýygymçylaryň ýene bir näçesiniň eskerleri bolup durýandygy barada hem maglumatlar bar. Aşgabatyň we onuň eteklerindäki harby bölümleriň eskerlerini hem her ýylda bolşýar, şuwlar hem paýta meýdanlarynda görmek bolýar. Eskerleriň harby tälimi öwrenmekleriň deregine olary her ýyl hem mejbur paýta ýygyna uğradýarlar. Eskerlere hem her unda 60 kilogram paýta ýygyna görkezme berilýär. Şol görkezmeni ýerine ýetirip bilmedik eskerlere afserler tarapyndan ýowuz daralýandygy hem aýdylýar. Eskerler başyny galdyrman uzaklygyny paýta ýygyp öz boşnamalaryny ýerine ýetirmäge çalyşýarlar. Ýöne ýygylyp harmana tawşyrylan paýtanyň pulunyň eskerlere berilmeýändigi hem aýdylýar. Bu ýerde hem afserler edenetdilik edip kärendeçi bilen özleri hasaplaşýarlar. Eskerleriň eline pul düşenok. Onda da olar paýta ýamdan boyun gaçyryp bilmäge beýlede dursun. Özleriniň talaba laýyk maharlandyrylmaýandyklary barada hem dilýärip bilen oklar. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler,
Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimiz Aşgabatly synçy Amanrat Bugay filan paýtagtyň wadarlarynyňky ýagdaýy syn arkaly dowam etdirýär. Amanrat, Türkmenistanyň importyň ornuny tutýan önümleri köpeltmek siýasaty öňe sürildi. Emma ýurt içinden hatda sowgan pomidor, alma ýaly gög önümleriň hem Eýran, Türkiýe ýaly ýurtlardan altyn pula satyn alınıp getirilýäni we barha gymmatlaýanyň barada habarlar gelip gowuşýar. Siz bazarlarda ýygy-ýygydan bolýarsyňyz. Edil häzirki pursatda Aşgabatyň bazarlaryna ilatyň gög önümleri bilen üpçün edilişine ähili ýagdaýda. Edil häzirki gün bazarlarda gög önümler ýene gaýry ýokdy we boranok. Ol gög önümler bar ýöne bellemeli ýagdaý. Paýtagtyň bazarlary inni daşary ýurtlarda ýetişdirilen gög önümleriň, harytlaryň sowdasyny edýän merkeze urulyp barýar kim-kimden. Meselem kartoşka, soğan, pomidor, yarak örümlerin hatta üzümün de käbir görnüşlerinin daşary ýurtlardan getirilmesi bir juda geň alýan ýagdaý. Özüm bahalarym kim-kimden bir keýiň şahyna çykdy diýilýän derece öwrülip barýar. Onda sebäbi şol harytlaryň ýurdun başyndan getirilýän üçin şol dollaryň gara bazarlaryny hümmetine görä bahalar üýtgeýe edil şunun Türkmenistanyna dollaryň gara bazarlaryny bir Amerikan dollaryny satyn almak üçin 8 manat 99 manatdan satyn alýarlar bir Amerikan dollaryny. Onu satarlaryny bir zerurlygy satyn alýarlar, satarlaryny bolsa 9 manat 20 tenge, 9 manat 40 tenge aralygyna satýarlar. Amanrat, prezident ýyla dışganaları köpeltmeyi talap edýär. Emma muňa garamazdan şeýle ýagdaýyň saklanyp galmagynyň sebäbi näme? Olar bilen bellemeli ýagdaý dogrudanam ýyla dışganalar zatlar seýdegrägem bolsa gurulýar. Bular hasylam ýetişdirýärler, ýöne şolaryň ýetişdirýän hasyly bir gönden ön bazarlara düşenok. Bele adamlaryň gurulun bermegine görä telekeçiler we senagatçylar birleşiginiň paýtagtda uly sowda merkezleri bar, berkarar diýen ýaly getirilýän zatlarym şol berkarar ýaly telekeçilerin özüniň göreden sowda merkezlerine getirilýänmiş. Inni esas sowalyna jogap bermeli bolsa onu ýurtda daýhan ýeriň eýesler, onu berilýän kärenine ýerini ýörüýteler, näşden kärenine ýerin isläwädin gerek bolsa gök bakçok ekillerini ýetişdirip berdiýän adam ýok, tersine ýokardan gorkozma berilýär, özüm kärenine alýan ýerleň tas 96-97% meýdanyna däni hemde gowy şekilde muna aýtmak gerek. Dogry bir arasynda iki ýeke bagçylyk bilen meşgullanýan firmalaryň bar. Ýöne şolarym näme üçindir türkmen bazarlyny şolaň harydy gelenok ýa şol gög önümleri planlaşdyrylan mukdarda ýetişdirilip bilenok ýa-da ýetişdirilleri bir gizliň ýeň astyndan başga ýollar bilen ilata alçylara ýerlenýän satylýan bolmaly. Amanrat, siziň aýdýan sözleriňizden häzir bazarlarda dören ýagdaýy hökümetiň alyp barýan owuzlyk siýasaty sebäp bolýar diýen maňa gelip çykýar. Siz dogrudanam şeýle diýmekçi bolýarsyňyzmy? Hawa sebäbi bizde şeýler bir nurana, hoşniyetli çağırışlar edilýär, hawa tarapym edilýär. Ýöne şol talapym, şol aýdylýan hoşniyetli arzuwçylarym edil aýdylan ýerine galýar. Ýurt esasy işe serenjam bermeli, işe himayet bermeli döwlet gullukları öz borjun berjaýdan ok. Bu bolsa ahyrdan aýlanýa, dolanýa ýene de ýylgyna berip diýär, bir ilatyň höwes edýän ýa-da zeruret bolan gög önümlerini satyn almagy mümkinçiligini juda çäklendirýär. Galy berse dol gög önümleri ýene gaýrylar bir adamlaryň ýöne karyn doýurmak üçin ýen zatda
adamlar sağlığın bilen bağlılar yönün işsizlik, adaylık, barha günmewünden yokorgalayan, kımmatlayan haritlerin bahasını, yaşayış durmuş şertini gözüne getirişimizden hem çılsırımlaştırıyor. Aşgabatly sinçi Amanrat Bugay bilen söhbetdeşligimizi dinlediniz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan Olumrady Kabuldan. Awganistanyň dağ magdanlary we Senagat Ministerligi top proýektiniň guruluşyny Awganistanyň içinde de başlanjakdygyny bildirdi. Top taslamasynyň ähmiýetiniň Awganistan üçin has uludygyny ministerlik habar berdi. Awganistanyň neft gaz we dağ magdanlary ministerliginiň medbugat wekili Abdulkadir Mutfiň aýdýşyça top proýektiniň Awganistan üçin bähbidi uludur. Top proýektiniň guruluşyna Awgan topragynda da tezlikde girişler. Onuň üçin taýýarlyklar görüldi. Top proýektiniň taranzy tüleginden Awganistan ummasyz gazanç eder. Tebii gazdan Awganistanyň halky hem peýdalanar. Hem gaz turbalarynyň geçşek yerleriniň ilaty elektrik tok bilen hem üpjinediler. Müňlerçe adam üçin iş yerleri dürer dip sözçi umyt bildirdi. Proje tabi muhimtarin proje ki Afganistan ve serhad Afganistan barasa Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň ogry günorta günbatar Awganistanyň geçer. Gaz turba prowodunyň 730 kilometre golay Awgan topragynda gurular. Ýöne günorta günbatar Awganistanda ýagdaý çylsyrymlygynda galýar. Şo sebäpden Trans Awgan gaz proýektiniň guruluşyny kynçylyksy amala aşyrmak hem ýeňil düşmez diýip bilermenler aýdýar. Mutfiň aýtmagyna görä, top proýektiniň guruluşynyň howpsuzlygynyň üpjin edilmegi boýunça da alada edilýär. Gaz geçirjisiniň orunda ýerleşen sebitler mina we böleki partlaýjylardan arassalanýar. Proýektiň goragy üçin ýürüte güç döredilýär. Gaz turbasynyň guruluşy Awgan topragyna ýeten madyna howpsuzlyk goragy güýçler herekete girer. Yerli ilat hem top taslamasyny hoş niýetli garşy alýar. Top proýektiniň guruluşyna girişilmegi bilen ýurtda ýagdaý kadalaşar diýen tama bar diýip Awganistanyň dağ magdanlary boýunça ministerliginiň medbuat wekili Abdulkadir Mutfi Azatlyk radiosyna aýtdy. Pipeline در سرحد افغانستان برسه تمامی کارهایی که نظر به اونمو کارهای Emma Kabul Üniversitetining iqtisadiyat boýunça muallimi Taj Muhammed Ekber top proýektiniň guruluşyna Awganistanda jeňçileriň we hamsalýanyny aýdýar. Bu proýektiň howpsuzlygyny üpjin etmek Awgan hökümetine ýeke başartmajakdygyny ol öňe sürýär. Top proýektiniň howpsuzlygynyň üpjin edilmegi boýunça dünýä jemgyýetçiligi Awganistany gollamalydyr diýip Ekber aýdýar. Afganistan o hem namıntarin manatık ki projesini yetirmişe. Devlet tamini emniyet. Ma'lum bolýaly, top proýektiniň guruluşy Türkmenistanda dowam edýär. Türkmenistanyň prezidenti Awgan prezidenti bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşliginde gaz turbalarynyň guruluşyna Awgan topragynda hem tezlikde başlanjakdygyny aýdypdyr. Top proýektiniň işi barada Aşgabatda geçirilen maslahatda da gurun edildi. Türkmenistanyň Awganistan arkaly guruluşyny planlaşdyrýan iri energetika proýektlerini Awgan resmileri umytly garaýar. Merkez Azi ýurtlary bilen Günorta Azi ýurtlarynyň arasynda ykdysady taýdan Awganistanyň bir köprü hökmünde rol oýnap biljekdigini Awgan resmileri belleýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Orsiýet BMG-nyň Siriýa boýunça derňegini öli atlandyrdy günwatar alternatiwalary seredýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýada hemik ýaraglary kimin uranyny anyklamak boýunça derňegi öli. Emma Orsiýet günwatar ýurtlarynyň täze mehanizmi döretmek tagallalar üçin açyk diýip Moskwanyň BMG-daky ilçisi aýtdy. Vasiliy Nebenziýa şeýle pikir 22-nji noýabrda ýagny BMG-nyň howpsuzlyk geňeşiniň derňegleri diketmek uğruna geçiren ýygnagynyň ýygyny öňe sürdi. Orsiýet geçen aý bu derňegleri bir näçe gezek veto edipdi. Nebenziýa hemik hüjümlerde Orsiýetiň ýarany Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň goşunynyň günäkärdigini aýdan we howpsuzlyk geňeşiniň agzalarynyň aglaby tarapyndan goldanýan BMG-nyň birelikdäki derňegi mehanizminiň dolu ynamdan gaçandygyny aýtdy. Ýöne biz birilikdäki derňegi mehanizminiň ýerine professional, obyektiv hem bitarap iş alyp barjak
täze mehanizmy döredilmegi boýunça gepleşikleri taýýar diýip ne benziýe belledi. Birleşen Ştatlar we onuň günwatarly ýaranlary derňewleriň Siriýanyň hökümeti boýunça gelen netijesini Orsiýetin halamany muňa böwet bolýanyny aýdýarlar. Siriýa hökümetiniň gozgalançy toporlara garşy alyp barýan 6 ýyla çeken raýa turşuny 330 miňden gowrak adam wepat boldy we millionlarça adam öz ýaşaýan ýerlerinden göçmäge mejbur boldy. Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň geçen hepde derňewleri ýöretmek üçin geňeşde teklip eden 2 rezolýusiýasyny Orsiýet veto etdi we bu hepde ol Şwed, Uruguay ýalaşygyny bu myganyň geňeşi veto etmedinden ozal ret etdi. Derňewiň hakyky tarapdarlaryndan Britaniýanyň ilçisi Matthew Rycroft 21-nji noýabrda bir birlikdäki derňew mehanizmi dowam etmejegi bolsa bes etmersidi. Rycroft derňewiň tarapdarlarynyň bu barlyklaryň ornuny tutup biljek beýlik halkara adalet mehanizmlerine seredýändigini aýtdy. Bir zat etmek mümkinçiligi bolar. Biz gürrüňsiz aradaky boşlugy ýaparys. Biz beýdip birlikdäki derňew mehanizminiň hiç zat ýok ýerden deregine hiç zat hödürlenmezden ýatyrylmagyna ruhsat bermez diýip ol belledi. Rycroft bu hasap berilmegini gazanmak üçin pida bolanlary aman ganunlary we olaryň maşgalalaryny adalaty ýetirmek üçin ören wajyp diýip sözüniň üstüne ýetirdi. 2015-nji ýylda Orsiýet Siriýede himik ýara ulanýan taraplary anyklamak üçin Birleşen Milletler Guramasy bilen birlikdäki himik ýaraglary gadagyn edýän guramanyň döredilmegine razylyk bildiripdi. Ýöne haçan awzalýan barlyk topory gaýta-gaýta Damaska barmak çomuldyp başlansaň Orsiýet mundan çekildi. Moskwa esasan birlikdäki derňew mehanizminiň beýleki taraplaryň ýygnan tutnamalaryndan peýdalanmagyndan nägili bolýar. Ol tutnamalary ilkinji bolup edinmäge derek beýleki taraplaryň beren maglumatlaryny ulanmak olaryň manipulasiýa edilmegine ýol açyp bilýär diýär. Birlikdäki derňew mehanizminiň 4-nji aprelde Han Şeýhun şäherine amala aşyrylan we 100 raýatyň ölümine getiren sarin gazly hüjümden Siriýanyň prezidenti Bashar al-Asadyň jogapkärdigini aýtmagy Orsiýeti hasem ýyňjylyksızlandyrýar. Bu hüjüm haçan helak bolýan çağlaryň suratlary bütün dünya ýaýranyna global gazabyň döremegine getirdi we aradan bir az wagt geçen soň Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump hüjümüň ýerine ýetirileni aýdylýan howa bazalaryny raket hüjümleriniň amala aşyrylmagyna buyruk berdi. Ýöne Orsiýet bu maganyň derňew toporunyň hiç gaçan Han Şeýhundan ýa-da Şaýrat howa bazasynyň suwutnama toplamagyny we öz gelen netijelerini diňe beýleki taraplardan ýa-ni Asadyň düşmanlary bolan gozgalançy toporlardan ýa-da Türkiýe hökümetinden edinen suwutnamalaryna esaslandyrandygyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň binýadyna topor özleriniň Han Şeýhuny şäheriň Al-Qaida ekstremist toporunyň Siriýa şahamçylar tarapyndan dolandyrylýandygy we şol sebäpden howply bolan üçin ol ýere sapar etmändigini boyun aldy. Nebenzi Han Şeýhun derňewiniň toslamadan ibaratdygyny aýtdy we egerde täze mehanizm döredilen ýagdaýyny Orsiýetiň derňew usullarynyň üýtgedilmegini talap etjekdigini ma'lum etdi. Ýöne Abaşanyň bu mygdaky ilçisi Nikki Haley Orsiýetiň haçan bolsa bir wagt garaşsyz we obyektiv derňewlere razy boljagyny özüniň şüphe bilen garaýandygyny aýtdy. Orsiýet öz ýarany Siriýa rejiminiň himik ýara ulananyň üstüne açýan islenlik mehanizmy razylyk bermez diýip ol 17-nji noýabrda belledi. Uruguay'ın Birleşen Milletler Guramasynyň ilçisi Elbio Rosselli geňeşiň Siriýadaky derňewlere dowam etmegiň uğruny tapyp biljekdigini aýtdy. Diňe Siriýada däl hemme ýerde himik ýaralaryň ulanmagyny seretmäge mümkinçilik berýän mehanizmlar bar. Biz özümiziň nämeler edip biljekdigimizi görmeli. Bu ören köp iş talap edýär diýip Rosselli belledi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gotarýarys.